Assalamu alaykum oglanlar, gyzlar. Gowum ýagdaýlaryňa janyňyz sagmy? Oglanlar, gyzlar diýdim gyzlar, bu wideony görmäýmese. Her gerek maşyn bazara baramda pul getirýän maşynlar am goýay, pul getirýän maşynlar am goýay, ulu maşynlar am goýay diýäňiz. Biziň maşyn bazarymyzda ulu maşyn gatar retka çykýar. Şondan aýtdym, staýankalarda da bar görüp bolýar diýip. Buna şu dost oglanymyň ýanyna geldim. Dost oglanymyň staýankasy bu. Öňe bir gerek reklam etdim, ýadyňyzda düşýän bolsa. Hataýdan şuňal tigaçlary, pagrushchiklary getirip berýär. Abi men kirjidem işleýär. Men şu ýerde nomerini goýjak, WhatsApp nomerini, Türkmenistan nomerini. İsteseňiz gün şu ýerden saýlap alyp gitýäňiz nagyt berip, isteseňiz maşyna getirip abi men etýäňiz, isteseňiz kredit alyp gidin. Hemme maglumaty özüne jan edin. Ahmet dostumdur Hataýdaky. Bu ýerden Ullukan salam bayram alaryna şu ýerde staýankamyzda dur oglanlar. Häzir men sizi maşynlar bilen tanıştyraýyn. 480 at güçlük 2021 ýyly. Şu ýerde babakadan Türkmenistan hiçerine ýokmu kadýan? $19.000 başlaýar bakalar. Yurdumuzda yakın wagtda populär bolan maşyn Citrak. Berdik sana wa ýola gelip duranlar ama tamojda da wa marda da wa opşam kän oglanlar. Gerek diýsen gelin eýleklerini hem görkezip bolýar. Görşüňiz ýaly oglanlar maşynymyz goşamaz. Düşünmeýänler üçin men özüm soňa öwrendim. Jeta bir 6 ay 7 ay boldy. Ul maşynyň gyrykdan başlanma, şonu öwrendim. Bular da şuňal goşamaz delýän ekeni. Bilmeýänler üçin we aňarky garamy diýaly ýekamost gelýär. Onuň hersiniň öz ýeri bar. Goşamaz sorýanlar amma, ýekamost sorýanlar amma. Men oglanlar aýdaýyn ulu maşyn bilen kän bir aram ýokdur men siz bilýäňiz. Kän ulu maşynlar bilen gyzyklanamok. Şoň üçin kommentariýalar açyk has gowy düşünýänler. Näme üçin käberi goşamaz diýär? Näme üçin käberi ýekamost diýär? Ýekece aýtjakladym şu ýerde. Ýekamost azyrak bindiň ýakka, bol köpräk ýakka. Soň onu ol beýlek şeýle aýlygly ýerlere de razwarody. O bolýar diýäm ýekamostyň, goşamostdan. Öňe şoň ýalak bir zatda sürt beren oglanlar aýdyň we Citroen kaçysasyna ähli göwnüňde ýaradymy? Maşyn güneşli göwnüňde ýaram diýip sorýar ýerede. Hadi güneşli göwnüňde ýaraýarby? Berde esasat şu maşynyň bir kaçysasy sürülüşi güneşli berde hiç wajyp däl sebäp pul getirýän maşyn işlemeli. Pakrişkalary hemmesini kam täzece pakriş goýulanlar oglanlar. Häzir operator ýakynladyp görkezler täzece pakrişka. Indi bu maşynymyza seredim. Ýekamostur görýäňizmi gyzy? Ýekamost goşamosmy? Ýydyna berdine tekerlerden sanamalary 4 teker diýjek bolýana. 8 teker bar amynda. 8 teker bar, mynna bolsa 4 teker bar. Aňarda köpräkdir. Ýene bir aýtmazat goşabak bir uly, bir kiçi. Aňarky Citraklamyz bir san Ullukan bakwa. Hemmesi hem şolur at güçdür. Ondan daşary pagrushchiklar oglanlar seredin. Bulara paket, 2 san paket ve bizim gowuryan, düşünýän howa motorumyz oturanlar. 2 pagrushchikda da. Mini ekskavatorymyz paket, gerek bolsa aňarda da bir Citrak bardyr. Bu da fabrikda, zavodda işlenýän oglanlar. Padyomnik gallarya, düşürýär, ýük düşürýär. Hakykat näme şuň? Kim bilýär? Ýazyn kommentariýada. Şuna abzor alsam bolýar. Bu da paketdir. Indi daşyndan görkezdim. Bakalar primerini aýtdym. Galan zadyňyň bakasy üçin arkanjy aňlaşyň hemmesiniň bakasy men özüme bilen ok bir zatlar aýtdym ýadydan çykdy. Dol bakalar näde aýaryn häzir özünden sorap. Galanam soraň şu zatlaryň hemmesini Hataýdan zakat et bolýandyr. İsteseňiz öňünden azajyk pul geçip, polny pul geçip, hersini oja bakalar ütkä özüňiz bilýäňiz. Galan maglumatlary görüň. Indi ul maşynamyzyň içine girip göreli. Pagrushchiklamyz 30lykdyr oglanlar. Karyera da bolýar, karyerini. Karoçy joşçykly zatly, onu has gowy düşünýän oglanlar kommentariýada garaşýan. Indi salona geçer. Maşynyň probegi, bakasy primerine şol bir zat. Çalakçylyk ütkeýärde. Kapysyny ama ikilden açmaly. Minner ana bismillah. Hopa. Gelsem. Muna sürüp bilmeýän men. Maşyn mehanika kene. Avtomat ama mehanikasy ama. Muň salony ekrana sygana oglanlar. Şu zatlaryny goýup durlar da. Mana şeýle salony gowy. Knopkalar hemme zat işläp dur. Ana. Elektropodyomnik. Bärde Hataýça da atýandyk. Lükluca. Ýygyna spalner, yatmana ve kondisioner oglanlar. Ana.
şeylere. Elektriğin içine geçip pedal görür. Knopkalar her. Yani şu maşin yaman yumuşak kolya diye şunu bir sürsen diye küçük maşin sürsen böyle noktalar onun. Aynen öyle aynen. Yani ıydınla yük yok vakti, boş vakti ıydını yettiren o yaman elbette öyle yapılar. Müntişmeyen problemler akmına. Maşinler gatı yakın doğru oğlanlar şondan görköz bilemek gören bakka oylar diye. Eplece kovam düvay mellenle bakka oylar satlık maşinler da özünüz almalı olmalından. Şimdi bu maşinimizin salonuna minip göreli. Hop bismillah. Bunun içi biraz çıkaz udobniyalık. Yani Strak'tan ne? Nerede? Bagaj. Ol salmanı yer. Bu maşinimizde mekanika kene, nedirse salon görködün yatılyan yer mınna da var. Bir problemi, sığan ok gatılı olan soňra telefonu, ana şunga salon olan. Bagajlary yatılyan ýöne berde 2 adamlyk göreňizmi? Ýokarda da var, aşakda da var. Ýankada bir adamlyk, berde 2 adamlyk. Bu kabinet has giňýalyk bolupdyr bir hilek. Ýöne şuň ýene bir zada men kan bu maşin sürmesemem, bu şu zatlar has udobny. Sana bakıp çıktı orada. Signal ediyorsun bula ya. Tüylük. Karıcı baksın yüreğim no. Eriksam al geçmeli. Satlık maşin mıdır? Eriksam satlıktır olanlar. Şunu alak zat. Mekanika. Gördünüz korlarını. Has kovu düşünenler inne sizin gedeniz yadan. Edil sürüyün neyse sürüyün ne meselede değil bunu. Opa. Kiç maşini alak diyara. Otla o mörködüğüne olanlarını size. Korku gittim ha. Короче, моторun sesi. Как положено. Edil bolmalı siyalak. Almalı. Moykay berýäňiz ondan soň sür berme şu maşiny. Başga etmez zady ýok. Bakalar 19-dan başlaýar diýdim awlanlar. Ýa-ni aýtdym Hytaýdan sargasaňyz has amatdyram çykýa. Ahmetlen arkaň habarlaş berin. Şu maşinlerim şoňky. Arkaň jaňlaşyň özüňiz. Şu maşinleri almak üçin şu wagtda şöhret işläp beren agdalamyzama, bärdi işläp beren agdalamyzama. Käbirni Lexus alasy gelýär, käbir BMW, käbir oglan şuň ýaly maşina alasy gelýär. Sebäbi şu maşindan çörek barda. Çörek bar maşinada Lexus alsak tutken näme alsaňam edil kredi pladet bolýar. Ony bir ütköşkat gazanyp bolan oktagyny krediýan oglanlar komentar diýýär. Galanam Allaň berenski her kime herkile köpüm düşe adam ýöne bulardan realne pul gazanyp bolýar. Bu jara esedýär, kupnuza pul düşýär. Geçen ýedek video goýamda onda favlar bardy. Şonda gatykän adam Strak sorady. Benim Strak näme meni bilem o. Açan gören ha Strak beýle kenni. Gatykän adam şunu sorady. Şulum ýeke mosty gelen ok men toşna bilem o komentarda bellen. Renkler her hilek gelýär, sardy, gyzyly her hil ütkeýär. Gatykän gördüm geçen ýedek men awtobanyň gidemde Strak gatykän gördüm. Realne ýurdumyň içinde ýaýrapdyr. Aňarky bilen men aňarka fawmy kaýtdym elkede. Fa men zatdyr. Dongfeng diýär ýöne. Olaram köpelli. Realne köp. Ondan men kredit ýagdaýlaryny siz arkaň sora berin. Alyp sürüp berler. Häzir men kaçysy 10 barada plan zat diýsem ýalan şorna olanlar. Sebäbi bilýäňiz men asnawnoy направлением kiçi maşin, ulu maşin bilen hiçle mene daja bara. Näline? Alyp sürüp bilýärmin. Mesele ýok, samolyotdan sürür. Ýöne bu maşin bir helek öwrenip, gyzyklanyp, polnusyda bara. Nägil oň ýaly bir interesim ýok. Şondan onuň haýyş edýän oglanlar üçin ona ýürütüşini görkedeýin. Nesip bolsa, ýene bir kişiň video paýlaşsak Instagramda, TikTokda bahalary hersini aýry-aýry video çek görkeder. Daşyndan içinden has uly podrobny video edeýin diýseniz, onam komentar edýäň we süreliýseňiz sırf görkedenmi? Ýatyryp iş sorar, sürerse mesele ýok. Kakra şu ýerde giňerimiz bar, sürbererse şu ýerde. Opşam oglanlar tekliplerinizi komentarda yazın. Görelim näme isleýäňiz. Nesip bolsa innek videolarda Çangan X5 Türkmenistana gaty köpelen maşin. Onu obzor edersin. Näme zat bolmap şeýle. X5 bir X5'in ady bar da. Adamlaryň köpüsini gowaryp alýar şu wagt alynlar davolny, pakashto.
Göreliň, test edelim, abzor edelim, kaçsa. Sadece näkile opşu aýdyp berelim. Ondan soň Elantra engeli abzor etmedik maşinamız ve başka haýsy maşinalar abzor eden, onam komentarda berleň. Ana ulanlar şungarak video, gysgarak video bolu bu ekskavatorlarda atlaram alıp bir sürüp görkezmeli da bu paguşu men bilmeýän wapşa ol. Wapşa ütköşürekde. Opşu kaçsasına da söz yok, garantiýasyna da sebäbi olar paket satdyr. Paket satyp belli bir wagt garantiýa berilýär. Ana şungal video ulanlar göwnüňiz ýaran bolsa like-laňyz, kommentariýalaňyz goýmaň, unutmaň. Men üçin bu täze zat absolutny düşünmek. Daşyndan bilýärler, düşünmeýänim. Ýöne size görkezýin, siziň özüňiz kommentarda belläň Straklar, nähili Dongfenglar, ýa-ni Pagrushiklar biziň opşu kaçsasy, nähili Hytaýdan gelýän maşina. Alanyňa degen okmy, ul ýola gidenine degen ok şuň bilen kommentarda ýazyň. Ulanyp berenlerim palbom badyr agdalamyň içinde. Tebe geçen gedek video goýamda da şu yerden 4-5 sanany men agdalam alyp gitdi, lewapdan agdalamyzy alyp gitdiler. Bir kampaniýa 2 tane paguşymyz alyp gitdi, videolarymyzdan görüp alyp gitdiler, ulanyp berdiler. Olar ýöne paketdi da. Ýazyň oşam. TikTokda paýlaşypdym. Mundan başga da men TikTok'ma, Instagram'ma, Telegram kanalyma ulanlar, täzelikler o taýda da paýlaşan, şu ýerde goýjak, o taýga magda bolun. Haýsysyny alasyňyz gelýär, ýa paket alasyňyz gelýär. Her ýeriňizde öz isleýän maşyna almak nesip etsin. Iň esasy adam jaňyz sag bolsun ulanlar. Dawajça.